Assalamualeýkum ildeşler görşüňiz ýaly türkmenleriň milli gününe tüýs ýürekden gutly mübarek bolsun diýýäs. Ähli ildeşlerimize men Abdulkadyr Hoşdil we hem-de ildeşlerimizden güzaryşlarymyz bolar inşallah bu milli gününe tüýs ýürekden hemme bütin türkmen halkyna gutly mübarek bolsun diýýäs. Hawa mähriban ildeşler mana bu ýerde bir agamyz motor gülläp otyr ekenler mana maşallah iki üç motor bu ýerde dur. Motor gülläp otyrlar. Bu gün toý bar ekeni gyşlaklarda, obalarda. Bulardan hem bu günüň haýsy gün we näme günlügini soraýarys. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum, waleýkum. Kadirjan. Adyňyz? Abdulkerim Kuraýşy bolýan. Abdulkerim Kuraýşy. Abdulkerim Kuraýşy agamyz bul gün juma güni, ýagny ikilenji mizan 14 ýüzlenji ýyl näme güni bu gün? Sag boluň. Ikilenji mizan elbetde türkmenleriň milli güni. Gutly mübarek bolsun diýen. Teşekkür. Türkmenler milli gününe özüňize hem tüýs ýürekden gutly mübarek bolsun diýen. Sag boluň sizlere de men üçin hem. Minnetdar. Teşekkür. Sag boluň. Hawa mähriban ildeşler, bul gün ikilenji mizan ýagny türkmen diliniň milli güni. Ýene hem tüýs ýürekden gutlyýos we bu ýerde hem görýosiňiz il içinde tanylan aýdymçymyz Jora Palwan agamyz bizleriň ýanymyzda. Jora Palwan aga, maşallah bizler bu gün mana güzaryşda bolup ýos Şibirgan şäherinden ýagny türkmen diliniň milli güni ýagny türkmen diliniň tanylan güni. Güzaryş alyp ýös we özüňiz hem bu gün maşallah barabar geldiňiz bu ýerde. Teşekkür özüňizden hem we hem-de türkmenleriň milli diliniň milli bolan gününe özüňize hem tüýs ýürekden gutly mübarek bolsun diýen. Owal bilen ýene ildeşlerimiz tanaýandyram şonda hem özüňizi tanyşdyryp geçseň. Eý türkmenim agzybir bolmak zamanyň geldi agzalalyk rişesini ýolmak zamanyň geldi. Men Hurmat bile Jora Palwan. Türkmenleriň, ýagny diliniň milli güni bu gün ikilenji mizany hemme dildaşlaryma, galyberse dünýä ýüzüniň türkmenlerine az az samimi kalp, ak ýüregimden, päk ýüregimden nik mübarek we gutly bolsun diýen. Dilim meniň diriligim meniň, dilim meniň baýlygym meniň. Her kowumyň diriligi dili bilen diýen ýanak bu gün türkmen diliniň talynan gününe hemme dildaşlara täbrik bolsun diýen. Men Abdulahat Garajaly. Bu gün ikinji mizan on tört ýüzlenji ýylyň ikinji mizan güni. Biz Owganystan owgan türkmenleriniň milli dil güni, ýagny ilara dilimiz güni, türkmen dili güni hemme ilimize gutly bolsun diýerin. Şo munasybat bilen Dilim bar, baýlygym bar, dilim bar, diriligim bar, dilim bar, ilim bar, bar bolsun ilim. Hemme diller içinde behterin türkmen dili, Hemişe dursun zinde köp şirin türkmen dili. Türkmen diliniň milli güni hemme ildeşlerimize we dildeşlerimize tüýs ýüregimden gutly mübarek bolsun aýtýaryn. څوارلسوم کال دویم د میزان د ترکمنۍ ژبې ملي ورځ ټولو ترکمن ملت ته مبارکي وایم. دوم میزان 1400 روز زبان ملی ترکمنی را به تمام مردم شریف افغانستان تبریک باد میگم. Ikkilamchi mezon turkman zibonining rasmiy bo'lganini hamma millat Afg'onistonga tabriklayman. Tashakkurlar. دو میزان سال 1400 روز زبان ملی ترکمنی را به تمام ملت غیور افغانستان تبریک باد میگوید. Bul meniň türkmen dilimdir, ol Oguz hanyň dili, Nadyru Mahmudu Togrul birle Osmanyň dili. Bul meniň türkmen dilimdir, ol Oguz hanyň dili, Nadyru Mahmudu Togrul birle Osmanyň dili. Özge diller galebinden şirelikler damdıran. Özge diller galebinden şirelikler damdıran. Söze kannadi peragi dek sohandanın dili. Bul meniň türkmen dilimdir, ol Oguz hanyň dili, Nadyru Mahmudu Togrul birle Osmanyň dili. Bul meniň türkmen dilimdir, ol Oguz hanyň dili, Nadyru Mahmudu Togrul birle. Osmanyň dili.